27-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsyryň tefsir Ruhul Mani'den höküm nakledilmiyor. Näme diýip Ruhul Mani'ni uýarsyň? Eger tefsir wesin gelse, tefsir-i Tewilat İmam Ehli Sünnetni İmam Ebu Mansur Maturidi rahimahullah'nın tälifatlaryndandyr diýen Sawtisinyň jogaby ýasy. Mevlevican yine Alusi'ni sabit etmekten gurrun etmeli bolýar. Ba Alusi'de näme feýda barka biz bilenmeli ýok. Alusi bir tefsir kitapdyr. Ruhul Mani diýen tefsiri ýazypdyr şo. Höküm nakletmäge menbä däl, hatta sahih tefsirde bolsa, höküm ondan naql edilmeýär. Tefsir öwesiň gelse Tewilat Ehli Sünnet Talif Hazreti Ebu Mansur Maturidi'ni öwsen bagan Maturidi bolsaňa. Hamidan we musalliyan hormatly ahunda da Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsir. Men sen ýani öz ra'yu pikrime barabar gelse ol tefsir öwüp ra'yu pikrime barabar gelmese onu betlemek mende öyle hasiyet ýok. Elhamdülillahi vel minna. Tefsir-i Tewilat İmam Ehli Sünnetni medhusy taýyş etdiň ki usulda pişwamyzyň tefsiri köp ýaxşy tefsirdir. La yahliquna şey'en ve hum yuhlaquna. Şul ayet zeýlinde İmam Ebu Mansur Maturidi rahimahullah aýdypdyr. Ey yetrukuna ibadete men ya'lamuna ennehu haliqu kulli şey'in ve ya'buduna men ya'lamuna ennehum la yahluquna ve hum yuhlaquna. ويتركون إبادة من يعلمون أنه يملك النفع والضر لأنفسهم أيضا. Yani terk ediyorlar müşrikler ol zatga ibadet etmekligi bişek şol her zatın halykydyr we ibadet ediyorlar ol zatga bilýorlar şolar halk edip bilen ýoklar we halanky özleri halk ediliyor we goýýorlar ol zatın ibadetini ki bilýorlar bişek şol nep uzararga öz nefsleri üçin malik bolup bilýor. Eger ahunda da Tewilat İmam Ehli Sünnetniň şul jaýyny gören bolsaň, bul tefsirden hem bizar bolarsyň. Çünki İmam Ebu Mansur Maturidi rahimahullah'nyň bul aýdan tefsiri seniň Haqiqatul Wesile kitabynda ýazan ibaratyna barabar däldir. Allama Alusi rahimahullah'nyň Sure-i Maidanyň 35-nji aýatynyň zeýlinde ýazan şarhynyň mana şul ibaraty bolmasa te, sen Allama Alusi'ni hem kabul edertin. Senin janyňa tir ýanak bolup ýapyşýan jaýy mana şol ibaratdyr. Wa amma iza kana al-matlub minhu mayyitan aw ghaiban fala yastaribu alimun annahu gayru jaizin. Tefsir Ruhul Mani 6-njy jilde 403-nji sapha. Wa amma wagti ki bolsa dua talap edilýän, öle ýa gaýyp bes şek etmiyor hiç bir alim bir şek najaiz däl diýip. Yani ölüden dua dilemek ve gayipten dua dilemek nacaizliginde hiçbir alim nacaiz däl diýip şek etmiyor. Şöyle diyor Allama Alusi rahimahullah. Allama Alusi rahimahullah Hanafiyil mezhep alimdir. Sen ona Hudaý Taala'dan gorkman Şafiyil mezhep diýdiň birlenji sawtyda. Allama Alusi rahimahullah ve Allama Şami rahimahullah ikilere Hilafet Osmaniýanyň kadylaryndandyr. Özleri Hanafiyil mezhep. Allama Alusi rahimahullah ölüden we gaýypdan dua dilemek najaiz diýmedik bolsa te sen ony başyňa täj edertin. Şul gepe seniň endamyňa okýaýyň tiri degendek seniň şum bedenine sirayet etýär. Şol ýüzden sen ony Şafii mezhep diýip betliyorsun.